Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men vela. İnşaallahu Teala inni kalca tafamız el-veciz din kıtamının devamı gelip yeten yerimiz nere? Kitab-ı Salat, namaz kitabı. Bu kitabın içinde näme bir topor bäpler var. İlki namazdan başlayan namazın sünnetleri, farzlar, rukunları. Näme dip başlapdyr bu bäbi es-salatu lugaten. Salat demek näme ya namaz demek. Bizim dilimizde namaza näme diýilýär? Namaz diýilýär. Asly näme? Parsça. Şunu namaz demek Parsça. Emma Arapça, Kur'an'ın diline, hadisin diline namaza näme diýilýär? Es-salatu. Taýb dil taýdan namaz demek näme? Ed-dua'u bi hayr. Hayr zady doga etmek. Hayr doga näme diýilýär? Namaz diýilýär. Şunu es-salat diýilýär. Es-salat demek näme? Hayr doga etmek. Birine hayr doga etmek. Ey Allah'ım fulana rahmet et. Ey Rabbim rahmetini inne. Şuna hayır dualara näme diýilýär? Es-salat diýilýär. Taýb bu açıklamasına Kur'an'dan näme bir delil barmy? Delil var. Näme diýär Allah Teala? Ve salli aleyhim. Yani olara näme? Salat etdi. Yani olara hayır dua etdi. Ey ud'u lahum. Ve salli aleyhim. Ba'da näme? Olara namaz okudyana, olara näme hayır dua etdi. Ve şer'an ve din taýdan mesele kitaplarına bizim dilimizde bizim urf adatımızda fıkh ilmine näme diýerler? Mesele diýerler. Şunu. Fakihada näme diýerler? Mesele çağlım diýerler. Emma mesele kitaplarını öğreten kitaplarda, dini kitaplarda, dini düşünürüşünün açıklamasında namaza näme diýilýär? Aqwalun ve af'al. Yani belli bir aýdylmaly sözler ve belli bir edilmeli işler. Ödem näme şu işler, şu näme hareketler, şu sözler näme muftetahatun bit-tekbir. Allahu ekber bilen başlanılmaly. Yani ilki Allahu ekber diýen, ondan şu sözün ýerine Allahu ekber diýeninden soň aýtmaly sözler we namazyň içinde we etmeli işler var. Muhtatamatun bit-teslim. Ödem näme? Assalamu aleykum ve rahmetullah. Assalamu aleykum ve rahmetullah bilen näme tamamlanýan bolmaly. Yani Allahu ekber'in assalamu aleykumun arasynda edilmeli, aýdylmaly sözler. Şunu Cenab-ı Azza diýilmeli rahatlar, edilmeli rahatlar. Näme Allahu ekber bilen başlanmaly we assalamu aleykum ve rahmetullah bilen gutarmaly. Bi şaraita mahsusa, ödem bellice şertler var. Şu namazdan kabul dürst boljak bolsa näme belli tapylmaly şertler var. Yani namazyň bolmaly, täretin bolmaly. Kıbla bakmaly, üstü başyň egineşiň, näme egineşiň bolmaly. Niyet eden bolmaly. Şunu bolmaly. Düşündükdämi? Nämeken Allahu ekber bilen başlap assalamu aleykum bilen gutoran arasam näme belli aýdylmaly sözleri, edilmeli hareketler bolan işe näme namaz diýilýär. Öňüň näme belli şertler bar. Taýb we salavatul mafruzat el-5 diýär. We farz namazlaram 5 diýär. Farz namazlar diýdigi näme? Yani farz däl namazlar amma. Şunuňmy? Yani farz näçe tany? 5 tane. Şunuňmy? We günüň dowamında näçe namaz farz eken? 5 namaz farz eken. Olur. Ez-zuhr, öğle namazına ez-zuhr diýilýär. Vel-asr, ikindi namazına asr diýilýär. Vel-maghrib, akşam namazına maghrib diýilýär. Vel-işâ'u, yatsı namazına el-işâ diýilýär. Vel-fecru, ertir namazına näme? Fecr diýilýär. Tayyib. An Enes ibn Malik radıyallahu anhu qala. Enes ibn Malik näme diýär? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den rivayet etýär. Peygamberimiz näme diýär? فرضت على النبي صلى الله عليه وسلم الصلوات ليلة أسري به 50 ثم نقصت حتى جعلت 5 ثم نودي يا محمد إنه لا يبدل القول لدي وإن لك بهذه الخمس 50 diye. Bu hadis Bukhari, Müslim'de gelen hadis. Enes ibn Malik näme diye? İlki namaz farz bolanny, nirede farz bolanny we näçe san farz bolanny şonu aýtdy. Farz bolan ýerde Isra Mi'raçda farz bolandy. Isra Mi'raç diýip bir näme wakia we bir kissa we Peygamberimiz sallallahu aleyhi we sellem Mekke'de ýatirxanama Cebrail aleyhisselam geldi diýip Peygamberin öýde gurrun Ummu Eymen diýen bir aýalyň öýünde ýatan eken. Edil garadaşyň gabadynda töwerewne bir näme Ummu Eymen diýen bir aýalyň öýü bolan. Şoň öýünde ýatirxam näme diýip Peygamberimiz sallallahu aleyhi we sellem üçök açıldı diye. Üçök nere? Patolog. Jaýyň üstü. Üçögi açıldı da bir perişte indi diye. Cebrail aleyhisselam. Kaptanına da gıdıllan näme tasva içi nurdan, imandan, hikmetten dolu.
Şota ayda eli bilen men gursogmaşdy diye. Rasulullah'ın gursoguna açya, döşüne açya da yüreğim çıkardı diye. Soňam näme Peygamberimiziň yüregini yankı nurdan, imandan, hikmetten dol tasın içinde ýowya. Şunumy? Ýowya. Şonda yüreğimin içinde käbir näme daraja nokatlar vardı diye. Şonda bu näme şeytanyň we nefsiň paýdy diye. O gara nokat tegmillerim ayırdı diye. Şunumy? Yüreğinde Rasulullah'ın hiç erbeti kalmadı. Şunumy? Dol şoňa ýuwdy diye, ýuwup bolan soň kalbymy ýerine goýup, yankı nur imanam näme içimi doldurum täden yaptı diye. Bu ikinci gerek bolan şunumy? Peygamberimiz asmana gallyrylmadyndan öň, Allah bilen gurlaşylmadan öňe bir gede gaçylýar. Soňam kiçike näme 5-6 ýaşynda kada näme çopon kada näme goýun makpyor kada gursag ýuly. İki gerek näme Peygamberimiziň gursag ýulan. Şeyde ben nämet ya Peygamberimiz Mekke'den bir Burak atyna mindir. Türkmenler Burak at diýenler, Araplar Burak diýär. Burakam näme? Attan pesirek bolýar, eşekden beýigrek bolýar. Buragyň aty. Özüm näme Rasulullah akidilen mindirlen Burak aty. Bir bökünni her bökümü göz yetim diýär. Düz meýdanyna adamyň göz yetim näçe kilometre etýän bolsa bir bökünni şoňalyk. Şeyde ben näme Mekke'den Aksa mescidine akidilýär. Suwatly Falistinde Aksa mescidi. O taýda näme Cebrail aleyhisselam bunu perişteden götürüp asmana 7 kat asmanın yukarısında näme Allah Teala'nın yanına erdiýär. Ondan hemme kıssasy belli. Her kat asman perişteden näme kat asmanna gören zatlar we gurlaşan peygamberler we birinji kat asmanna Adam aleyhisselam duşýar. Ondan soňra Sidratul Muntaha diýen bir ýerik bar ya. Şo takbarynda Cebrail aleyhisselam näme diýär Muhammed aleyhissalatu vesselam bundan ýokaryk özüň galmaly bolsun diýär. Ondan ýokaryk biz gal bilmeýäs, ýanyas diýär. Şunu Şotayda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem galya, sonra Allah Teala ile gurlaşya arasında hiç kim yok. Tercümeçi yok. Cebrail'e mi yok, gayri de yok. Gönümür Allah Teala sonra Peygamberimiz öz yanına kalır. 7 kat asmanın üstüne kalır. Cebrail'siz, hiç sahsız. Gönümür nämet ya 50 vakit namazı nämet diye farz etti diye. Çoğuş ulamalar nämet yeketek asmanına ve araçsız gönümün Allah tarafın Peygamberimize farz edilen zat namaz. Şoňşum ummatda icma' sahaba baragdan sahabalar näme dedi? Şunu terk eden kafir dedi. Şunu namaz terk eden näme kafir dedi. Şey dedi nämet ya Rasulullah 5 wagt namaz 50 wagt namaz alıp aşağı inik gelýärkä 7-nji gat asmanyna kime duşýar? Musa peýgambere duşýar. Şonda Musa peýgamber bilýär Allah tarapyn näme Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in näme ummatyna buyurulan zatlar var. Şonda Musa peýgamber soraýar: "Ey Muhammed Allah sana näme buyurdu?" diye ummatyna. Şonda peýgamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem näme de 50 wagt namaz diýenne. Musa aleyhisselam näme de ey Muhammed men senden öň geçen peýgamber diye. Men senden öň ummat gören peýgamber adamlarla men tejribem maňa farz edilen zatlara ummatym etmet diye. Sen ummatyňam etmer git Allah'dan dile diye. Adalsın diye. Şonda peýgamberimiz näme masfagat soran şeklinde näme Cebrail'e terettim diye. Diýen zadan alayyn mı diýenne Cebrail başatdy diye. Başatdy diye. Al şunu diýeni diýdi diye. Şonda izime gaýtdym diye peýgamber. İzime gaýtyp Allah'dan dileýär 40 ýaşa gelýär. Şeyde ben gatnaýa her gedegen Musa gitdi ya, her gedegen gitdi. Her gedegen 5 ýaşdan gaçy en soňunda 5'e gelýär. El muhim. Näme? 50'den 5'e gelýär. Näçe gede gatnadyk bolýar? Ha? Owa 9 ýaşyn 40 ýaş. 9 gedek näme gatnadyk bolýar. En soňunda 5'e gelende Musa näçe geldi diýende 5 diýende ýene git ummatyň başarmaz diýär. Şuňa ýene git ummatyň başarmaz diýär. Sonra Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem näme diýär? Inni utanýan diýär. Kän maram şunu. Yani inni utanýan diýär. Şonda da Rasulullah baran bolsa Allah düşürjek eken. Şunu. Ondan Rasulun näme? Barmajaklygy näme barmasa, inni barmasızlygy näme karar alan soň Allah Teala'dan owaz gelýär. Näme diýär ey Muhammed diýär. Näme? Bizde takdirde bir zat ýazylsa ütgemeýär diýär. Sana başda 50 namaz ýazdım, 50 namazda sowap ýazdım diýär. Belliye sany ütgänem bolsa sowapy kemelenap diýär. Şunu. Sany kemelli, ýa-ni sowap şu 50 sowapy diýär. Öň 50 namaz okap şu sowap alýan bolsa diýär, indi ummatyň 5 wagt namaz okap şu 50 sowabyny alýar. Şeýde ben näme diýär? Isra Mi'rajdan asmandan ýene Aksa mescidine getirilýär. Ondan ulamalar arasyndan ihtilaf var. Aksa mescidinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hemme peygamberlerin ruhuna imam bolup namaz okudy diýär. Şunda ihtilaf etýärler, şonu hem ruhlary imam bolup kalmadından öň okudymy ýa gelen soň okudy namaz bolup. Nam Ibn Kesir rahimahullah başga da ulamalar racih ulamalar ha sözünden dogrusy ha safa ýakyny iňenden soň diýär.
İsra Mi'raç'tan iniye, ondan Allah Teala hemme ferişlerin, hemme peygamberlerin ruhunu cemetiye, şu tayda imam ol 2 rekat namazı. Şeydiler nametiye geliye. Şey Hasan farz oluyor, Peygamberimiz Mekke'den Medine hicret etmediğinden 3 yıl ön oluyor. Yani 10 yıllık namaz yok. 10 yıldan sonra ummetine farz oluyor. Yani tarihi Hasan eken hicretten 3 yıl ön. Şu 3 yıldan sonra Peygamberimiz nametiye Mekke'den taşlap Medine'ye itiyor. Şu hadisede nama Enes'in yankı rivayet eden hadisinde nama diye Gıysra çaydı bin sonuna itiyor da Sümme nudiye diye son nama nida geldi diye ovad geldi diye ya Muhammed Allah'dan ey Muhammed innehu la yubeddelil kavlu yedey ledey menne yazılan zat bozulmaz diye Allah'da yazılan zat nama 50 watt namazı 50 watt namazın sogavi ve inne leke bi hadihil 50 diye sana nama şu 5 watt namaz bilenem şu 50'in sogavi verilir diye. وعن طلحة ابن عبيد الله رضي الله عنه أن أعرابيا جاء إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم ثائر الرأس فقال يا رسول الله أخبرني ما فرض الله علي من الصلاة قال الصلوات ال5 إلا أن تطوع شيئا بخديث نام بخاري مسلم ده قال يا طلحة ديان صحابة نام عبيد الله أغلي طلحة ديان صحابة نام ديا برغن بر أعرابي پیغمبرمizin yanına geldi. De Arabi dedi name Çarvada yaşap yoran Arap. Örde çarvada yaşap yoran Arap sairer ra'si diye. Hüccük saçlı diye. Araplan saçı uduyun hüccük bolan. O vat näme bahane sauna da adam yok. Yele ustiye gumnemet ya näme saç diýilen gatap hüccüre vasfına çen aýtdy. Yani şunga alaq näme vasf bilen aýdylýan hadisler gaty ulamalar gowurar ekenler. Yani şunu rivayet etýän gow ýadynda galypdy. Kimin sorana der şu gelen adam hatta vasf beşen ýadynda galypdy. Hüccük saçlı bir Arap geldi de näme sowal etdi diye. Ya Resulallah ey Allah'ın Resulü ehbirni bana ayt yani allimni öwret diye. Allah Teala bana namazda neçe vatın farz etti diye. Neçe namaz farz etti diye. Sonra Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diye es-salavatul 5 günün devamında 5 vat namaz diye. Bunun anarda da oqarnıysan sünnetler var diye. İlla en tatawwa şey'en diye. Yani bunun anarda da nefil oqarn, sünnet oqarnıysan bunun anarda da ba diye. Yani farz bilen şeklenirniysen 5 vat namaz diye. Şunun mu? Şoň üçin kim 5 wagt farzyna goza inşallah şu cenneti. Ondan öňünden soňundan goýan sünnetler ol doldur. Bir ätiýat. Şunun mu? Taýyp bu namaz beýle zat bolýan bolsa yeketek näme Allah Teala gönümel 7 gat asmanyň üstüne galyr. Hiç araçsız şeýle par edilýän bolsa bu ibadetin hökmany suratda näme dinne bir menzilesi bolmaly. İslamda bir tutýan ornu bolmaly. Taýyp İslamda bu namazyň tutýan ornu näme? Sünnet amal mı, ya bir rükün mü, ya bir doğalırgıç mı? Nâme diye an Abdullah ibn Umar'a. Nâme Umar radıyallahu anh oğlu Abdullah nâme diye kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamberimiz şey diye. Buniyel İslamu 5. İslam dini nâme 5 esasa nâme esaslanırlanır diye. İslam dini 5 sadın üstünde düyü tutulanır diye. Yani 5 sadın üstünde düyü tutulanmasa İslam'ın düyü neçe oluyor? 5 oluyor. İslam dininin nâme 5 sütünü näme düýbe esasy vardır. Ya tamam. Şu 5 açıklap näme birinji sütünü İslamyň birinji esasy düýbe näme şehadetu en la ilahe illallah ve enne Muhammeden Rasulullah. Birinji esasy birinji düýbe nämeken Allah'ın hak ilahdigine ondan başga hiç bir zadyň ibadet näme haqqyl dälligine ve Muhammed peýgamberiň onuň hak rasulydygyna guludygyna şahiatlyk bermek. Näme şunluk bilen sen näme musulman bolýan. Ondan soň näme ikinji esasy we iqamus salat namaz okumak. Üçüncüsü ita-iz zekat, zekat vermek, yağdayın olsa, malın möçvere etse. Ve haccil beyt, ve Allah'ın oyunu näme hac etmek Kabe, yağdayın olsa, ve savm Ramazan, ve näme üstüne Ramazan ayı düştü näme etmek, Ramazan'ı ağız eklemek. Yani şu sütünlerin içinde de sütünü var. İslam'ın neçe sütünü var eken? 5 sütünü var eken. Yani şu 5'in birin beylekinin sütünü var. Gözden oraya getirin, yine bir direk. Şu direğin üstüne de 4 direk var. Onun üstüne de İslam var deyip düşünün. Şunun mu? Şu 4'üm Hasan kabul bolýar, Hasan da kim la ilahe illallah Muhammeden Resulullah'ni 4 aytmaly şeklinde aýtsa, Allah'ın ibadette birleýän bolsa, şirkden saklanýan bolsa, ana onun näme beýleki sütünleri kabul, namazy kabul, rozasy, hac, zekaty kabul. Emma bir namaz okuýar, gysanyny ölüden gaýryn çağırýar. Bir näme zekat berýär, şirk etýär, alaja çokunýar. Näme gawra çokunýar. Bunyň näme namazy, rozasy, zekaty biderek. Şunun mu? Şoň üçin diniň birinji sütün näme dedi? Allah'ın hak ilahdigine bir ona ibadet etjekliň. Aslında şu şahiatlygyň manysy näme? Yani men şahiatlyk berýän.
bir Allah ibadet edecekliğime, ondan başka hiç bir zada ibadet etmeyecekliğime, bir Allah sığınacakliğime, kıslanamda onu çağıracakliğime, bari hayırları ondan umid edecekliğime, ondan başka hiç bir zada näme çokunmajaklygyma, ikilik etmejekligime we Muhammed peýgamberin hak rasulydygyna näme iman etýän we şaýatlyk berýän we onuň diýen zatlaryny etjekligime we onuň gaýtaran zatlaryny gaýtjakdymyna şu sözleri içine alýa, şu maniler içine alýa şaýatlyk. Ana şu şaýatlyk, şu şekilde şaýatlyk beren adamyň namazam kabul, rozam kabul, hacım zekadam. Emma la ilahe illallah Muhammedur Rasulullah gyslanany öläy kılsa, şunu ýa-ni dermanny ölüden sorasa, tüssogunu plan ölüň getirmekligini näme haýyş etse, bu namazy rozat hajyna näme bari biderek. Şoň üçin hökmani suratda namazyň sütüni bolmaly. Taýip bu hadisiň üstünden näme netije gelýär? Namazyň islamda tutýan orny näme eken? Düýbe eken, sütün eken, namazsız islam däl eken. Namaza gomaýan musulman däl eken. Şunukmy? Taýip. Hukmu tarikiha. Ene namazy okumaýanyň näme? Hökmü näme? Şunuňmy? Bu näme hökümde de näme? Sahabalardan soň ulamalar näme ihtilaf etdiler. Sahabalar döwründe ihtilaf ýok. Namaz okumayan kafir. Şunuňmy? Emma namazdan soň ulamalar näme? Sahabalar bu sözlerini käbir dogry düşündi, käbirem dogry düşünmedi. İkiye bölündiler. İkiye bölünüp bir topar näme diýdi? Namaz okumayan kafir diýdi. Sahabalar diýeni diýdi. Bir toparam näme? Namaz okumayan näme diýdi? Kafir däl diýdi. Indi şunu açıklaýa. Bunu açıklamak bilen näme şeyhiňe mezhebini bileriz. Namaz okumayanlara kafir diýen ekenmi? Ya namaz okumayanlara musulman diýen ekenmi? Tayyip. Näme diýe? Hukmu tarikiha. Ecma'al muslimuna, ecma'a diýdi baragızdan. Musulmanlaryň alimleri, ecma'al muslimun diýdi, yani ecma'a ulama'ul muslimina. Şunu emma am musulmanyň sözü ýok. Jahil musulmanyň sözüne itibar ýok. Yani İslamda alim diýilýän bolsa, İslamda näme sözü itibara alynýan bolsa, baragızdan näme diýdiler? Enne men jahada faridatas salati faqad kafara we kharaja anil islam. Şunu. Kimde kim jahdetse, inkar etse, yani namaz farz dälise. Şunu. İslam okar, İslam okumaz diýse, ya da bir zariyatka diýse, turgun neşik diýse, namaz farz däl diýse, ya da sünnet diýse, hatta namaz farz däl, sünnet diýse de kafir bolýar. Şunuňmy? Zekada biz farz diýäs, birine ýa farz däl. Näme zekat bermek sünnet diýär. Hac farz diýär, dogry dämi? Bir ýok, hac farz däl, sünnet diýär. Edil şoňak namazdan farz däl, sünnet diýse, näme eken ulamalar biragızdan kafir diýdiler. Ve kharaja anil islam, ve islam näme halkasından çıkan. Şunuňmy? Lakinnahum ihtalafu, yani ihtilaf etdiler. Näme-de fi men taraka as-salata ma'a i'tiqadihi wujubaha. İhtilaf kimde döredi alimlerin arasında 2-3 söz. Namaz okumadygyň hakynda. Kimin hakynda döredi? Namaz farz. Şunuňmy? Şu namazı okumaly. Okumady kalyna da Allah men bilen deň bolmasyn. Allah men günahmy bagşlasyn. Bidem okumaly. Namaz okuyanmy berekallah jigim gayrat et. Bidem okumaly, namaz farz, bidem farzlygyny bilýär ýöne. Bir Allah ýürege goýanyny okarsa diýip okana. İhtilaf şunda döredi. Şu kafirmi şu musulman? Bir topar alim näme diýdi? Kafir diýdi. Bir topar alim näme? Kafir diýdi. İnsanyna biler gaýsynyň kam dogry. Emma başlaq getiren gurrun näme inkar etdi diýdi namazyň farzlygyny. Namaz farz diýdi. Bu näme icma diňe namazda däl. Dinne belli bolan zadyň, dinden belli bolan zadyň. Islenlik bir zadyny inkar eden kafir. Edil şoňak zekat inkar eden hem kafir. Şunuňmy? Rozany inkar eden hem kafir. Hacı inkar eden hem kafir. Edil şoňalyk näme? Namaz inkar eden hem kafir. Tawhid inkar eden hem kafir. İhtilaf kimde? Namaz farz diye ýöne okana. Näme diye? Ve sebebul hilafi ahadisu ja'at an Rasulillah. Tusammi tarika as-salati kafiran min gayri tefriqin beynel jahidi vel mutahawini diye. Ve bu ulamalar näme? Namazyň farzlygyna iman edip okumaýany ihtilaf etmekliklerine iteren sebep. Bolan sebep näme? Namaz okumaýany kafir diýip gelen hadisler boldy diye. Rasulullah bir namaz kafir diýdi, tamam açyklamady diye. Şunuňmy? Farzlygyny inkar edip diýdimi, ýa-da farzlygyna itiqad edip yaltalyk bilen okumady, açyklamady diye. Şunuňmy? Şoň üçin ihtilaf etdiler diye. Gönümel Rasulullah açıklama işelik, bizem açıklamadak diyenler kafir diýdi. Rasulullah
uğradılarını beyan etmeklik için uğrattı mı? Yadan aydı vaydıp beyan etmeklik ölünden son alimlara koydu mu? Şonun için uğradılar mı? Peygamber uğradılarını ne için uğradılar? Beyan etmek için uğradılar mı? Yadan sözler aydık geçti, ayetler aydık geçti, hadisler ayttı. Men ölüm son alimler siz beyan etmeli, men maksadımı dedi. Şoňa alaktım Peygamber'in maksat uğradılarını. Yok, Peygamber'in maksat uğradılarını näme? Beyan etmeklik için. Şoň ulemalar näme dedi? Peygamber uğradılarını beyan etmeklik için uğradılar. Rasulullah da näme? Namazı terk etmekliğin ödü küfür dedi. Namaz farz diýme. Şunun tapawudy ýok. Namaz farzdy ya da farz dälli inkar et. Namaz okumadyňmy şul amalyň ödü seni dinden çykarýar dedi. Şoň üçin ulemalar ýanky aser etdi, ýanky babat eser etdi. Yani Rasulullah uğradylaryna wezipe näme? Beyan etmeklik için uğradylar. Şu taýda beyan nämen beyan etdi? Namazı terk etmekliğin kafirlikdigini beyan etdi. We näme? İtiqad etýän farz diýip itiqad eden atmy ol gyzyklandyran akan. Şoň üçin bir topar ulemalar gonu açyklady. Näme gonu kafirdi. Bir topar ulemada näme? Başga kafir hadislere seretdiler dälim ýok, şu hadis bu hadisi açyklaýa. Farz diýip okumaýan bolsa näme? Yaltalyk bilen okumaýan bolsa kafir däldiler. Jabir radıyallahu anh näme diýär? Kafir diýenden delili. Jabir näme diýär radıyallahu anh? Qala Rasulullah Peygamberimiň mübarek agzyndan çykan sözleri bize ýetirýär. Näme diýär Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem? Bu hadis Müslim'de gelýär, Ebu Davud'da gelýär, Tirmizi'de, Ibn Majah'da gelýär, sahih hadisler. Inne beyne'r-raculi beyne'ş-şirki ve'l-küfri terk-s-salat diýär. Şunumy? Yani bir adamyň diýär, kafirlik bilen şirk bilen arasynda duran zat namaz diýär. Yani namaz terk etdimi, şol adam kafir bolýar, müşrik bolýar. Şunumy? Yani musulmanlygyny saklap duran zat namaz diýär. Şunumy? Yani musulmany kafir, müşrik etmeýän zat näme? Namaz diýär. Namaz terk ettin, eýem sen müşrik bolmaklygyny ya kafir bolmaklygyny näme? Saklayan zat ýok, sen müşrik bolýan. Sen bilen musulmanyň bilen musulmanyň kafirin şirkin näme arasynda perde bolup duran zat namaz. Namaz perden gitdimi sen näme şirke küfre goşulýan. Açyklamady. Şunuňmy? Şo terk eden halyny farz däl diýen bolsa diýmeli. Terk etdimi farz diýen bolsa müşrik kafir diýdi. Ve an Burayda qala. Burayda diýen sahaba da näme? Diýär Burayda da näme? Mara göçüp baran Burayda baba diýen Burayda ibn Husayb el-Aslami. Gonumaz Rasulullah'ın ağzından eşten adam. Näme diýär? Sematu Rasul sallallahu aleyhi ve selleme yekul. Peygamberimiň şey diýen iki kulaklarym bilen eşitdim. Diýär näme diýär Peygamberimiz? El-ahdu'llezî beynena ve beynehum as-salat femen terakaha faqad kafar diýär. Bir men musulman boljak diýip gelen ne diýär? Alan sözümüz namaz okumaklygy diýär. Şunumy? Tayyip Allah hak ilahdigine iman etýän we men peygamberdigime iman etýän, iman etýän. Namaz okusaň seni musulman saýar diýip söz Allah diýär. Femen terakaha söz berenden soňra näme? Namaz okumadymy näme diýär? Şo kafir diýär. Şunumy? Yani sen bilen biziň aramyzdaky näme? Musulmanlyk gatnaşygymyz näme? Durmaklygyna sebäp bolan ahd aman näme? Namaz diýär. Namaz terk eden günüň senne ahdam garanak, amadam garanak sen kafir diýär. Şunuňdamy? Açıkladım Peygamberimiz ustad. Açıklamadı. Rasulullah da gelenle. Aydan sözünü açıklamaklyk üçin uğradyllym Allah tarapyna da aýdyp soň men adam soň ummatymyň öz düşünür de. Arasında bir alimler düşünür açıklarlar da. Şey diýelim. Yok ebeden. Ya eyyuhar rasul belliq ma unzila ileyk diýär. Ey Allah'ın Resulü belliq ma unzila ileyk. Sana näme indirlenmese belagat, yetir, düşünür, açıklar. Fe illem tef'al fema bellagta risalati. Men bir yetir diýen adam yetirmesem sen peygamberliğe hıyanet etýän diýär. Rasulullah peygamberlik bawatyna, vahiy bawatyna, din öwretmeklik bawatyna hıyanet edilýän peygamber ebeden edibilmeýär. Şoň üçin Allah Taala edibilmese de ägelenler ya. Peygamberin hakkında onlara sıfatlar yok. Şoň üçin onda da näme diýär Allah Taala? Ya eyyuhar rasul belliq ma unzila ileyk. Buyruk nämeken? Belliq, belag etmek, getirmek, tebliğ etmek. Fe illem tef'al etmesen, gizlesen näme? Fema bellagta risalati. Onda sen men peygamberlik wezipesini näme? Yerine sen yetirmedik adam bolýan diýär. Şoň üçin kimde kim näme şuňarak düşünýän bolsa Rasulullah diýdi. Sahabalarym ýatlap geçirdiler düşünmek, düşündürmek o bize galy diýen bolsa o melun bolýar. Şoň üçin halaf näme diýdiler? İlmus selefi eslem diýdiler we ilmul halafi a'lam we ahkam diýdiler. Selefin al-musalamat diýdiler. Şunuňmy? Yani hilafa düşen, selefin diýen zatlar ihtilafa düşen ok diýdiler. Ýöne näme? Halafın näme ilmi we näme has mahkam hikmetli diýdiler. Onu kimdi? Eşaira, Maturidi, Mu'tezile näme? Haçan ayet hadis öýler açyklap başladylar. Selef ulemalar näme diýdiler? Rasulullah aýdan dadyny. Rasulullah öýle açyklady. Senin açyklamalym diýene näme diýdiler?
ilmul halaf, ilmus selef a'lam. O olar alammal yana olar ilmi düşünmän bize yetirdiler, bize açıklaýardylar. Şunun kim şey diýýärmede melğun. Şunun ilmus selef a'lam ve ahkam ve a'dal. Şunun en alimli sahabalar, en hikmetli sahabalar, en adil kim sahabalar. Şoň üçin kim diýär femen tarakaha fakat kafara diýär. Tayyib. Enne näme lakinnar rajiha. Ere hak gurrun näme diýär, dogry gurrun näme diýär. Ondan bu dogrusyny näme İslam mizany bilen näme terezden terezler. Lakinnar rajiha min aqwalil ulama, yana näme ulamalar näme gurrunlarynyň içinde en haqa yaqini, en dogry yaqini näme diýär. Ennel murada bil kufr, yani Rasulullah şutaýdy kafir diýen sözünden gödüňe tutýan näme diýär? Onal kufrul asgar, kiçi kufur diýär. Dinden çykarmayan kafirlik. Ellezî la yuhricu minel mille, yani milletten çıkarmayan kafirlik diye. Bizim itikadımızda näme? Kufur ikabeni. Ulu kufur var, kiçi kufur var. Ne Rasulullah şöyle kafir diye godana tutanlar. Ulu kufur mu kiçi kufur? Şuna aytmaklygyna wara näme de kiçi kufur diye. Tayyib, näme diye ceman beyne hadihi'l ahadith ve ahadith ukhar min hadiye. Näme üçin kiçi kufur diýmeli bolduk diye sebäp diýsen, kafir namaz okamadyklaryň hakynda näme? Bağışlanmaklık, cennete girmeklik diyen sözü var diye. Bir namaz kafir olyan olsa, kafirin günahı bağışlanan. Bir namaz kafir olyan olsa, kafir cennete girbiliyor mu? Cennete girbilir. Ama kafir hadisler geldi diye. Namaz okumadık olsa, cennete girbilir diye mümkünçülük koydu diye. Ona iki hadisi cem edecek olsak, ne olmalı oliyası? Kiçi kufur diyemeli oliyası. Enne näme şu hadisler ulu kufurluktan kiçi kufura çıkarayan hadisleri getiriyor. Şimdi şu hadislerden düşünýär ya Rasulullah diýýärdi. Ulu kufur derle kiçi kufura. Kana o hadislerim näme? Buňa deliller. Ona maýdarsadyr. Näme an Ubadete ibn as-Samit, näme de Ubade diýen sahabadan rivayet edilýär. Näme de Ubade? Semi'tu bunu meşripte radıyallahu anhu. Näme de Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den eşitdim diye. 5 salavatin, 5 wagt namaz ketebahunna Allahu alal ibad. Allah kullarına näme? Okumaly farz edenler. Ketebahunna dedi faradahunna. 5 wagt namaz Allah Teala kullarına farz edenler diye. Men ata bihinne. Kim ölünne 5 wagt namaz bilen gelse diye. Lem yudayya minhunna şey'en. Birinem terk etmedik olsa diye. İstiğfafen bi hakkihinne. Ne için terk etmedi? Yani askermesizlik etmedi. Takzim etti bu farz diýilýän wagtları. Söýdi, siledi, takzimledi Allah'ın buyruklarını. Şeydi ben näme hiç bir zadyn kemeltmän, yitirmän näme dol 5 wagt namaz bilen gelse, kana lehu indallahi ahdun en yudkhilehu'l cennet. Allah'dan ona söz vardır diye onu cennete salacakdygyna diye. Ve men lem yati bihinne, kimin o namazlar bilen tamamy gelebilmese, dol gelebilmese, 2 wagtyny okapdyr, 3 wagtyny okapdyr. Näme? Feleyse lehu indallahi ahdun ya. Ona Allah'dan söz yok diye cennete salarny. En şa'a azzabahu, istese azap verir Allah Teala eden günahına göre diye, ve in şa'a gafara lehu, istese de onun günahlarını bağışlap näme der diye cennete salar diye. Şunluk değil mi? Tayyip. Enne şu hadiste näme getirip otuyor? Namazı terk et yani näme? Kafir değerliğine. Bu hadisi delil mi? Bu hadisi ebeden deliller. Birinci bilen. İhtilaf näme de turdu namaz okumayan marada? Neden doğdu ödüne Müslüman idi, namazdan farz edip ölünce okumadı. Şunun mu? İhtilaf şunun. Kim şu? Kafir. İcma' sahaba. Abdullah ibn Şakik diyen sahaba näme diye? Tabi'i näme diye? Abdullah ibn Şakik. Tabi'i. Sahabalardan icma' getirir. Resulullah'ın sahabaları. Näme? Namazı terk etmekliği küfür sayışları, başka bir zada näme? Terk etmekliği küfür sayına attılar diye. Yani bir zekat verene kafir saymadılar diye. Ağız beklana kafir saymadılar diye. Yani farz deyip yaltalık bilen etmese. Şunun mu? Ama farz diýmese ol eýem hemme zatda kafir bolýar. Şunun mu? Namazda istendik bir zadyn, näme farz da farz dällise, eýem o kafir bolýar. Ama kim zekat farz diýip bermese kafir däl. Şunun uluguna. Orada farz diýip ağız beklemese kafir däl uluguna. Haç farz diýip etmese kafir däl uluguna. Ama yeketek näme edilmese küfür sayılanat namaz edilir diye. Şunun sahabalar icma'us sahaba. Näme diye sahabalar içinde bir yerinde de ihtilaf bolmadyk. Näme bir gedegen näme eneden okup ölünçe namaz okumadygyň kafir digine. Tabi ihtilaf kimde turdu? Bir namaz farz diýdi. O adam kawat okudy, kawat okumadı. İhtilaf şonda gelýär. Şunun. Bir topar ulamalar şuna da kafir diýdi. Şunun aslında bular hilafa düşünenler. Şunun. Adam şu taýdan bilen oglanlar bardada şunu. Bildiňe haqqy boldy. Aslında ders diýip şu kitaba koýarsamy? Ýöne biz bu ýazyjyny näme
Peygamberin ornuna düşürem. Doğrusunu doğru diyez, yanlışına yanlış diyez. Hakam şoňaly kabul edilýär. Şunun adamyny näme hakdan öňe geçirilen. İhtilaf kimde? Düýbünden namaz terk edene ihtilaf ýok. İhtilaf ulamalarning arasynda kimde döredi? Namaz farz diýip ertiň ýasysyna goýa 3 wagtyna okana. 2 wagtyna goýa 3 wagtyna goýa. 2 wagtyna goýa 1 wagtyna okana. Şunu ya 1 aýa goýa 2 wagtyna okana. Şunuňmy? Ana şunna ihtilaf etdiler. Emma namazy dol terk edene ihtilaf ýok. Namazy dol terk eden. Maňlaýyna ýatsyn men namazy farz diýip iman etýändim. Maňlaýyna ýatsyn. Näme? Namaz okanatmy dol, şol adam kafir. İhtilaf kimde döredi? Biri farz diýe. We adam 2 wagtyna okaýa, 1 wagtyna okana. Ana şunna ihtilafy bar ulamalar. Şunna bir topar ulamalar näme diýdi? Dol 5 wagtyna okaýan şek kafir diýdi. Şunu. Bir topar ulamalar näme diýdi? Ýok. 2 wagtyna okap, 2 wagtyna okamayan bolsa näme kafir däl diýdi. Ana şu meselede kafir däl diýenden ki dogry. Şunuňmy? Ana şu meselede kafir däl diýenden ki dogry. Wa şu delilim ana şolara mezhep bolýar. Şolar mezhebine delil bolýar. Emma namazy düýbünden okamaýany bu hadisler delil bolan. Şunuňmy? Bir adam namazy düýbünden okana, farz diýsin diýmesin kafir. Emma biri, farz diýäde 2 wagtyna okaýa, 2 wagtyna da okana. Ana ol näme? Bir topar alimler kafir diýdi, bir topar alim näme diýdi? Kafir däl, on kafirligi näme? Kiçik küfür diýdi. Dinden çykarmayan küfür diýdi. Şu delilim şoňa delil. Şunu näme diýdi? Kim dolu okan bolsa 5 wagt namazyny Allah'dan ona wada cennet diýdi. Şunu. Kim näme? Ve men lem ya'ti bihinna. Tayyib. Ve men lem ya'ti bihinna näme? Kamileten. Kim dolu getirmedi, dolu okamady. Näme bolýar ona? Allah'dan ona wada ýok. Eýem Allah o näme? Ol Allah'ın eýem rahmetine mätäç. Bolýar Allah adylma tutsama diýe. Şu geçiren namazlarının günah meçhurunda yakarın neydi? Adılma rahmetime tutamam. Näme? Bir namazyny näme terk edenine feretmen rahmetime tutan bağışlan cennete sallan neydi? Bu delil ana kawat okap kawat okamayanın delili. Şunuňmy? Emma dolu bütünlüğün namaz okamayana bu bolanok. Tayyip ikinci. Tayyip felemma radda Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem Emra inen açıklanmalıdır şu hadis näme diye emra men lem yati bihinne ila meşiyeti la alimla enne terkahunna duna kufr diye. Yani şu Rasulullah şu hadise näme etti diye namazı näme ka halatta namazın 2 wagtyny oka 1 wagtyny okamadığın emrini işini Allah gaýtardy diye yani Allah iradesine gaýtardy diye Allah istese bağışlar istese de näme günahsyna göre dogdok doýanır diýdi. Eýem şu näme anlatdy diye eýem onun küfrü dinden çykaran küfür däl eken kiçik küfür eken. Madine'den çıkaran küfür boljak bolsa diye Allah onu hiç cennete salar. Cennete salar mı diye. Sonra yana bir ayet getiripdir Nisa suresinden 48. ayet. O ayette de näme diye? İnna Allah la yaghfiru an yushraka bihi ve yaghfiru ma duna zalika limen yasha. Allah Teala bir şirk näme bağışlamak diye şirkten aşağıda edilen günahlar hemmesini bağışlaýar diye. Doğru değil mi? Bu ayet vapşe ona deliller. Doğru değil mi? Tayyip Allah Teala şirki bağışlanak ondan başka günahlar bağışlayamaz. Bir Allah sevgine şirk etdiýärmi? Tabi Allah sevmekli Allah bağışlayamaz. Bağışlanak Allah Teala şirki ve şirkin deňine edilen günahlar ve şirkten ýokardaky günahlar bağışlanak. Ama şirkten aşağıdaky günahlar näme? Bağışlaýar. Terk namaz näme şirk günahından pesde, şirk bilen deň. Şunuňmy? Şirk bilen deň namaz terk etýän adam näme şu terk etýär? Öz hawasyny ilah tutýar. Şunuňmy? Öz raýyny ilah tutýar. Allah'ın buyruguna boyun bolman, öz şeytanyny, öz raýyny näme? Allah tutup şoňa boyun bolup näme? İtaat edip näme etýär? Namaz terk etýär. Ola birinji bilen, ikinji bilenem. Aslan namaz okumadyk musulman saýlanak. Biri musulman bolup şirk etse, şoň günahsy bağışlananak. Emma biri musulman bolmasa, o bu bäze giren, düýbünden. Namaz okumayan musulmanlar. Musulman boljak bolsa näme etmeli? La ilahe illallah Muhammeden Resulullah diýmeli, soň namaz okumaly. Şunuňmy? Namaz okumana mümkinçilik bolsa, bir näme diýdi? La ilahe illallah Muhammeden Resulullah diýdi, soň öllü. Namaz okumana mümkinçilik bolmady. Cennetmi şoňa cennetden? Cennetden namaz okumada. Näme diýdi? Muňa namaz okumana mümkinçilik bolmady. Mümkinçilik bolsa okardy. Desem näme başarandadyň, etdi ajaly etdi. Emma bir la ilahe illallah diýdi, Muhammeden Resulullah diýdi. 100 ýyl ýaşady, 60 ýyl ýaşady, ya 60 ýyl ýaşady. Namaz okumana mümkinçilik barmy şoňa? Ýok. Bolly okumady. Kimşi? Bu kafir, musulmanlar, şunuňmy? Ol musulman şirke girse günah gurbun ayet edilýär. Emma bir İslam'a girmedi, ol asly musulman hasaplanana. Şunukdamy? Bu ayete boğa deliller.
İkinci delil an Ebi Hureyre radıyallahu anhu Ebu Hureyre'den getiriyor. Kâle semâtu Rasul sallallahu aleyhi ve selleme yekul. Peygamberimizden eşittim diye Ebu Hureyre'de. Birden Ebu Hureyre'nin eşittiğinin adına iman etti. Yani ulanmalı yerine ulanıyor. Ulanmasız yerine ulanamadı. Peygamberimiz ne diyor? İnne evvele ma yuhasabu bihil abdul muslimi yevmel kıyamet es-salatul mektuba diye. Kıyamet mahşer gününde Allah Teala amali meselelerden birinci hasabada çekeceklerdi namaz diye. Düşündün mü? Müslümanın kalbine götürmeli inançlar var ve bedenlerine etmeli nama taqatlar var. Kalpte götürmeli inançlar nama. Allah'a inanmak, peygambere inanmak, dine inanmak doğrudan. Kabirde birinci inanç meselesinden sorulayan zatlar nama? Yankı zatlar. Men Rabbuka, Rabbin kim? Müslüman nama diye. Rabbim Allah diye. Ma dinuka, dinin nama diye. Müslüman nama diye. Dinim İslam diye. Peygamberin kim diye. Müslüman nama diye. Peygamberin Müslüman. Şurada cevap verenden sonra. Tabi beden bilen edilmeli zatlar var. Namaz var, roza var, haç var, zekat var. Şu beden bilen edilmeli zatlarının birinci sorulacak ne diye? Namaz diye. Birinci hasabada çekilecek namaz diye. Fe in etemmeha, dolu namazın ne okan olsa diye. Şunun tamam bitti namazı. 5 vakit namazında kem yok. Fe in etemmeha nama, cevabı nama, cevabına itti mi? Fe in etemmeha felehul cenne. Şunun mu? Finavdan geçti namazı doğru oluptur. Kim ona ne mi? Ona cennet. Düşündün mü? Tayyip ve illa namazı doğulmadık olsa, farz namazında yetmezçilikler olsa, kıyle aydılar diye. Periştelere unzuru seredin. Namay amalına seredin. Hellehu min tatavvu. Farzın katlanın eden sünnet namazları varmış ona seredin diyorlar diye. Fe in kana lehu tatavvu'un. Ona nama okan sünnet namazların bağ olsa, ukmiletil feridatu min tatavvu'ihi. Farzından yetmediğini sünnetinden alıp doğrulurlar diye. Düşündün mü? Sümme yuf'alu bisairil a'malil mafrudati diye. Son beyleki farz amallarım şeydiler diye. Son namazı şeydip doğrulurlar sünnet bilen yetmeyen. Son zekatını serediler diye. 1 yıl veriptir, 2 yıl vermendir. 10 yıl veriptir, 3 yıl vermendir. Zekata gedek kalanlar, zekatından doğru veren mi olsa? Felehul cennet, ona cennet, zekatından doğulmadık. O da ne diye Allah Teala? Beren sadakaları var mı? Hayır kısanları var mı? Doğulun diyer diye. Şimdi mi? Tayyip misledeli. Şu hadiste ne mi? Namaz terk edenin gururun it yani. Ne mi? O kaptırda yanıp bir farz yetmendir. Ne mi diye? Sünnetten doğulurun diye. Bu arada bir de ihtilaf edemedi. Şimdi mi? Ne mi? Farzıydı okudu yaltalık bilen kâv adam sıttırdı. Kafir diyen ve Müslüman diyen. Kimin ki doğru? Müslüman diyenin ki doğru. Delili ne mi? Şu hadis Allah doğulacakken rahmeti bilen. Şimdi mi? Emma berde seredin namaz okaptın, düyübünden namaz okumandır. On gurrun gidene, düyübünden namaz okumadın gurrun ne hemşin ağzalma tutardı. O Müslüman ne lo? O Müslüman ne düyübünden namaz okumadın. Tayyip 3. hadis. Ve Hudeyfe ibn el-Yaman. Hudeyfe'den yine bir hadis geliyor. Kâle Resulullah, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne diyor? Yudrasul İslamu kema yudrasu veşyü's sevb diye. Yudrasu dediği tüydüler yiter gider diye. Yudrasu yani nem ol medreseden nal okumaklıktan nal yudrasu. İndarasa dedi. İndarasa yitik gitti. Yok bolup gitti. Bir vakit gelir diye İslam nemi yudrasu diye. Tüydüler diye. Yitik gider diye. Kema goya yudrasu veşyüsseb. Veş nemi? Koynakların etekleri, aşağıkları. Koynakların eteklerinin aşağıklarının nemi? Balakların aşağıklarının, koynakların yenglerinin aşağıklarının. Tüydülüp pıtırap yok bolup gidişelik bir vakit gelir İslam'ım şoňalyk bolar diye. Kıyametin gurruna aýdyp otur. Kıyamet kopçok zamanasında näme İslam'ım tüydülüp yitip näme koýnaklaryň tüydülüşine yeter diye. Hatta Müslüman diýenler şu derece yeterler la yudra ma siyam. Namaz diýilýänler siyam. Agdy beklemeklik diýilýänler dol ýatdan çykar diye. Yani dol undular diye. Yani ağzı beklemenin farzlığını bilyen adam kalmaz diye. Vela salat hatta namazın dinine namaz bir zadın badığını dol yiter diye. Alim kutorsa, kitap almasa, Kur'an götürülse, nereden bilsinler namazın farzlığını, nereden bilsinler rozan farzlığını. Vela nusuk haç diýilýän adam gider diye. Vela sadaka diýilýän adam yiter diye. ولا يسرى على كتاب الله عز وجل في ليلة. Bir gecäň içinde hatta Kur'an yerden götürülür diye. Düşündün mü? Vela yusra diýdi, yani gece edilýän işe, gece yörülýän näme yörüme isra diýilýär. Düşündün. Ve bir gecäň içinde näme fi leyletin, bir gecäň içinde Kur'anam götürülür diye. Adamlar turar Kur'an açar, ak sahypadan başga zat tapmadylar diye. Qari adamlar Ramazanlarda tarawada hatim eden adamlar turup Kur'an okujaklar.
zehinlerine, gursaklarına, kalplerine Kur'an kalmaz, yeter diye. Şu devrün gurrunu da batıyor. Şu devrde yani onunla da näme? Yebqa fil ardı minhu näme? Fela yebqa fil ardı minhu ay. Bir ayet kalmaz. Yani onun oğlun şöyle itikad edin. Yani bir ayet yağıttan çıkacak eken. Bir ayete malacak eken adamların zihinine. Hatta kitaplarda, defterlerde, Kur'an'da bir ayet kalacak eken. Tabi ve tebqa tavaifun minen nas. Şeyle bir taife adamlar kalır. Şeyle bir topar adamlar kalır. Yani. Kıyamet koptu. Kopçak da Kur'an götürüldü. Emmadat gitti. Näme? Kevra adamlar kalır. Eş-Şeyhul Kebir. Bir garrı kurtu kalır diye. Vel acuz. Yani Şeyhul Kebir vel acuz. Bir garrı kurtu adamlar kalır. Başka adam kalmaz diye. Olaram näme diýerler diye. Adrakna aba'ana ala hadihi'l kelimeti la ilahe illallah fe nahnu nekuluha. Yani bize ata-babalarımızdan galan söz din var dedin la ilahe illallah. Şu dinnenler, şunu diýmesen musulman bolýan näsin diýip bize öwreden zatlar la ilahe illallah diýip bize şonu niýetsi. Tabi bulara öwredilen zat näme kendiňe? La ilahe illallah. Bize yeten zat näme diýdi? La ilahe illallah başga zat yetmändir. Tabi la ilahe illallah yeten soň amal edipdirmi etmändir? Edipdir. Namaz yeten bolsa, namazdan okadylar. Bile namaz diýilýän aslan düýbünden eşitmändirler. Fe nahnu nekuluha. Bu kıyamatta bir belli wagtda boljak zatlar. Ondan näme sile diýen bir okuwçysy näme Huzayfa näme diýe? Ma tughni anhum la ilaha illallah ve hum la yedruna ma salat ve la siyam ve la nusuk ve la sadaka. Yani kısıyla näme diye? Ona olara la ilaha illallah näme peýdasy bersin diye. Namaz okumayan bolsalar, ağız beklemeyen bolsalar, sadaka bermeyen bolsalar, haç bermeyen bolsalar, la ilaha illallah olara näme peýdasy bersin diye. Yani olara musulman näli? Fa'arada anhu Huzayfa diye. Huzayfa yan qaqar gelmeme yüzüne vurdu diye. Yani qin aydan sözüne qaqar gelýär, yüzüne vurdu diye. Ondan yan qıtaradan sila qaytalaya, thumma raddadaha alayhi salat 3 gerek diye. Yani gengal, o diňe la ilahe illallah diýen musulman bolýan bu zatlar etmesen. Bu zatlar onu olur bilmeyen etmeyen bolsa, onu olur la ilahe illallah peýdasy ýok diýenler. Huzayfa 3. gerekde yüzüne serdi. Thumma aqbala alayhi fi's-salisa. 3. de yan qin yüzüne bakyp näme diye? Faqala ya silatu ey sila diye yakın adını tutup tuncihim minen nar selasen 3 gerek näme la ilahe illallah şolong näme otdan näme necat tapmaklıklarına näme sebep bolur diye. Olar dowdaktan çıkar diye. Olar cennete düşer diye. Bizem şey diye. Düşündün mü? Yana şu hadise köp kişi fikir edene. Düşündün mü? Huzayfa kim? Sahaba sila kim? Ve huçti. Aslında bulun zihinine guyulan bir namaz kafir değil. Şunun mu? Bir namaz kafir diýilen zat bulun kellesine guyulmadık bolsa, namaz okumasızlık dinden çıkarmayan bolsa, onu olur namaz okumayan bolsa, la ilahe illallah näme peýdasy var diýmeýär da on. On nazarına diňe la ilahe illallah diýmeklik bilen musulman bolýan bolsa, bu zatlar etmedik, insan onu cennete düşýän bolsa, bu zatlar etmesizlik ýöne bir günah bolýan bolsa, sila ona şey diyerim ya Huzayfa namaz okanak beyle kıdatlar edenek niýedele musulman ol diye. Bu söze iteren zat näme? Bulan itiqadyna goýulan bir namaz kafir. Ýöne Huzayfa näme diye? Buna düşündürýär yani o wagtda bulara näme şun la ilahe illallah peýdasy etdiýär diye. Yani bulara bundan başga zat yetmedi diye. Şunu bilen şey diýär. Bir adam musulman bolu, doğrudan estipdir. Musulman bolsa bolsaň näme diýme? La ilahe illallah Muhammedur Rasulullah diýmeli. Bir ýurda bardyk näme? Bizi gördü de bir ılgak gelip kucaklap ne bizden salamız. Maşallah musulmanlar. Menem 10 yıl boldy musulman bolan var. Tabi şeyle gurlaşıp falanlaşıp otuyor adına da Abdullah dip takıptır. Namazın vakti gelip oturup namazı kocak olup onu yankıbede deyse. Näme etdiýär? Namazı kocak bolýar. Ondan bilen o diýär, senden namazı okanak mı diýsek o bize jogap berse. Ben namaz dinine badyrym edemek. Maňa bir kitap etdi, kitapda näme? La ilahe illallah Muhammedur Rasulullah diýsen musulman bolýan. La ilahe illallah masy bir Allah ibadet etmeklik, şirkden saklanmaklyk, Muhammedur Rasulullah İsa'dan soň uğradylan peýgamber diýmeklik. Menem anannym hemme şirklerimi taşladım, butlarımı taşladım, alacağım hemmeden taşladım. Bir Allah anannym gyssanamda şonu çağırdım, doga dileklerimi şondan etdim. Peýgamberim İsa ýa insan peýgamber dedim. Men bu zatlaryň badygyny bilmänler diýse. Näme diýär şoňa? Öwretýär, ýa namaz amma diýär. Şunu ýa namaz amma, dogan niýet. Bu begen niýet. Oşayat, maňlaýyndan oşayat, bilence zadyny amal edipdir. Huzayfa gurrun merýärem şoňalyk adamlar. Şunu sila diýär, ýa tersi düşünme diýär. Olar bilmänler diýär.
Tayyip bilse etçekler delil la ilahe illallah yetiptir ediptirler emma beyle kıdat yetmenler olur basaran vaadını ettiler. Şoň üçin oňa näme diýäs? Yo namazam farz, namazam oku diýär. Şoň üçin Muaz diýen sahaban Yemen uğradığına Peygamber näme diýär? Fa awwala ma tad'uhum ilayhi şehadatu en la ilahe illallah ve enni rasulullah diýär. Birinji dawat etçeklerden kelime-i şehadeti bolsun diýär. Fa inhum ata'uka diýär. Näme? Fa a'limhum onnon öwret diýär. Bi anna Allah iftarada aleyhim fil yawmi vel leyle 5 salavat bir gece gününün dowamyny 5 wagt namaz farz edenlerine aýt diýär. Fa inhum ata'uka lidalik. Fa a'limhu anna Allah iftarada aleyhim näme? Sadaqatan. Sadaqatan tu'khadu min aghniyaihim ve turaddu näme? Ala fuqaraihim. O aýt diýär sadaqaňam zekatyňam farz edilenlerine. Tayyip Huzeyfe bar, Muaz ibn Cebel bar şolar la ilahe illallah Muhammeden Resulullah'ını öwretdi. Ehli Yemenem kabul etti. Namazam diýenne yo namaza gojak gel diýenlerine. Bolya ýa-da gaýdy bar olar muslim diýerdi etýän Peygamber. Yo jihad edilerdi garşydyna. Soň şun bu aýatlary, hadislere dogry düşünmeli. Bu Huzeyfe aýtýan hadisi Kur'an ýok, Kur'an ýok. Nerden bilsin olar namazy? Şunu Kur'an göterilýär diýip otur hadisin öýdi. Kur'an göterilýär, Kur'an ýok. Garynlarym kim? Garry gurtu adamlar, alim ýok, hiç kim ýok. Diň ata-babadan näme galypdyr? La ilahe illallah galypdyr. Ve la ilahe illallah da şirk etmeýänler. Durs manysyna göre ýaşapdyrlar. Galanlar eşitmeýänler, bilmeýänler. We şoň şeýem etmeýänler. Şunu ýaltalyk bilen bu atky muslimler bilýär, eşitýär. Ata-babadan eşitip oturýarlar. Näme bir namazy görmeýänler, ölse ýup gömmeýänler. Näme salam berse almaňlar, murdar durar bir namaz diýär maqtum bolýar. Ve ta salama mermedi. Kur'an'a mescideler, hadis-i mescideler bir namaz kafir diýip, hatta maqtumullar, goşgular, hatta şahirlermede çenni bilýär bir namazın kafirdygyny. Ondan soňra ýaltalyk bilen okamady ölünçe kim o? Kafir bolady, musulmanlar şunu. Emma bir adam şuňaly halatda boldy. Diňe la ilahe illallah ýetdi islamdan. Başga zatlar yetmedi. Şoň bilen öldümi şo inşallah muslim. Şunuňmy? Ve kezalika nama İbn Useymin rahimehullah şu hadisin açıklamasında näme diýär? Haulâi kânû lâ yedrûne gayra la ilahe illallah ve hum ma'zurûn. İbn Useymin şu hadis näme size delillerle. Bir namazın kafir dälini bu hadis delillerle. Olan uzuru var diýär. Olar şundan başga wady bilmediler diýär. Şunuňmy? O Allah da näme bilmeýän wady. Senden talap eden at diýär. Şunuňmy? Ve hâzâ aleyhi diýär. Bu hadis gaýtam olan üstüne diýär. Şunu sizin tersiňizde biziň peýdamyz olar. Tayyip fe in atammaha tamam okan bolsa diýip otyra diýär. Şunun tamam okan, dogry okan bolsa diýär. Kem okan bolsa näme eken? Sünnetden dolmaly eken. Emma bäzi düýünden okamady diýene, ýani kem okan bolsa diýär. Tayyip. Soňra näme? Bir de şu taýda näme ýeterlik? İcma'us sahaba ýeterlik. Abdullah ibn Şakîk näme diýär? Rahimahullah tabi'i. كان أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم لا يرون شيئا من الأعمال تركه كفر غير الصلاة. Abdullah ibn Şakîk tabi icma' as-sahaba biragdan sahabalar näme? Bir sözüni ýetirýär. Sahabalar terk edilen zadyň näme küfürlüge ýetirýändiňe namaz diýerdiler. Bir adam emma näme zekat farz diýip näme bermese kafir däl. İnşallah Allah'ın rahmetiniň aşagyna günäsine göre ýakýasaň cennete salýar. Ağız beklemeklik farz diýip beklemedi. Şunuňmy? O inşallah cennete düşýär. Haç farz diýip etmedi, cennete düşýär. Zekat ihtilaf etdiler. Şunu zekatdan bermeýän kafir diýen alymma, kafir däl diýen. Ama dogry näme? Zekat bermedigem näme? Kafir däl. Farz diýip bermedik o. Emma näme? Farzlygyny inkar etse ol. İslenip bir zadyň farzlygyny inkar etse ol kafir bolýar. Şunuňmy? Şoňşun näme İshaq ibn Rahawayh diýen alim näme? İshaq ibn Rahawayh kim İmam Ahmed'in näme dostu boýdaşy bolan ödem ikisi marly, maryň alimlerinden bolan. İshaq ibn Rahawayh näme diýär? Qad sahha an Nabi sallallahu aleyhi ve sellem enne tarikas salati kafir diýär. Rasulullah'dan sahih hadis gelýär diýär. Namaz okun bir namazın kafir diýene diýär. Ve kezalika diýär. Li ehli'l ilm ve peygamberden başlabam näme ulamalardan, sahabalardan başlap şunu mu deçen, wagty geçýänçe bilin eşleyin farz diýip näme namazyny okamadyk näme kafir diýär. Şunu hatta Ibn Baz rahimahullah näme diýär? Ertir namazyň 5-de bolýanlygyny bilse, 7 sagatyny gurup ýatsa-da namazyň geçşeginen bilse diýär. Şonu da bilin eşleyin 7 gurup ýatsa, bir namazyny näme bilin eşleyin terk etse-de şol adam kafir diýär.
Saudi'de hemme mescitte İbn Baz'ın şu fetvası var. Bir adam bilinçleyin vakti geçiyense sebepsiz näme namazını geçirse, bir namazını geçiririm kafir diye. Ama berde 60 yıl, 70 yıl ömrünü münglerce namazı geçiririm näme gorrununa ihtilaf etjek bolýarlar. Ulamalar bilinçleyin bir namazı şer'i uzursuz näme sebepsiz, dini sebepsiz näme bilinçleyin bir namazı geçiren näme kafir diye. Näme yankı sözler geçiren kim? İbnül Qayyim rahimahullah, Kitab-ı Salat diyen kitabına ve El-Munziri rahimahullah Et-Tergib ve Et-Terhib diyen kitabına getiriyor ve El-İmam Muhammed ibn Nasr el-Marwazi. Bulam näme Mariyin alimlerinden Muhammed ibn Nasr el-Marwazi el-Kawsaç diye de Kösece olar lakamam zamanında näme Şafii mezhebinin näme başını tutan näme alim ta'zim kadr-ı salat. Namazın näme qadrını taqdimlamak diyen kitabı var. Ta'zim kadr-ı salat şonu getiriyor. Şoň üçin ýanky hadisler näme bu şeyhin diýen mezhebine düýbünden deliller, düşündiňmi? Alamalar arasynda ihtilaf namazy näme kullun hemmesini terk edeniň arasynda ihtilaf bolmady. İhtilaf nämede namaz farz birde okap, birde okamayan, iki watyny okap, iki watyny okamayan şoňalyk adamynyň näme hakynda ihtilaf boldy. Ana şoňalyk suratda namaz okamadygyň hakynda edilen ihtilafyň dogrusu näme? Kafir bolmaýanlyk. Ebe düýbünden terk eden näme? Kafir bolýan eken. Taýb alamen tejib. Indi namaz kime farz bolýar?